Nämetke? Merdan bir hepdelik kart sorady, bererini de ondan soň biraz kart berjek bolýar. Da, qard bermäne yer tapýaňa ya. Men onan kosmetika duhalman ekonom edip berdim. Birazajyk bir aňrybyda ýygnalyp bol getir, qard berjek bolsaň. Gerek satlanmaljak. Me. Ha canım. Merdan kart berdi, bir hepdelik şonu berjek bolýan ha. Men şu an taň işte tiýmedimi? Yo, onu da aýtýan, urýan da onu. Dur sanım, mulaştırdın inni. Bar. Böyle gidiyor. Keyik. Ne molly? Ater yaramak darosy. Näme dermanlarda atlarga alyp beräýde, ol gyzgynjyk çaý edip beräýde. Geçip yat. Derraw ýene kedip uskurdum dip ejidlap yatmana geçip berýäňler. Menem gedip ber dermanda içem oga. İşek bolsaň alay dura yerim bilýän. Böyle bar keyik diýmedigim. Özüm alaryn dermanlarym zatlarym. Muhammed ne molly? Sen derraw geç. Mene sen gylgynça gownaş edeýin, ramaşkal çaý edeýin, dermanyňy beren, derraw gowlanarsyň. Bolýar. Ene bar kempirjigimden var. Sen geçip ber onu. Bolly dostlar, gelber arkaýyn garaşýandyr onda. Keyik. Ýekejim dinle. Täder ataş gelýär da bolan şoňa öňkýal füýje palondan müşerip beräýde, öňe hemen gowarypdyr. İhwançylar geljek diýäler. Men kakkanlara çekip dün sana aýtyp goýdum ha. Näme üçin men bir gün öňünden düzen planym ýitip getýän Muhammed. Irak aýdyp bolan okmy? Men gidip barýan, ýetişem ok, gidip barýan men. Saçma oňarwatyr. Saçma oňarçam ýarym sagat gerek. Sargap ýa. Bolýar bor men sargap ýen bolýar. Bor. Ha, tagaman git. Bolly dostlar, gelber arkaýyn akşam garaşýandyr. Keyik ýekejim dinläýde. Seret häzir bara ataş gelýär da mihmançylyga bolýan şo füýj palondan müşerip beräýde ýene de arda da gowardy bolýan. Borjan. Ýöne sen kakkanlara gideýin diýen sorak goýdum ha gideýin diýdiň ha. Yo, onuň gidiber. Ýa-da müşerip berip ýetişden bolýar. Bir sagat ýetişýän. Goýun ýarym saat 40 minut diýer çık pişirýän. Bolly. Gowarýan ulsun. Menem seni. Alo, Canım çıktım tamamca. o näme çartyraga aýtsana, näme boldy? Haçan gelýän diýjekdim. Näme boldy? Birda boldymy? Ýatyp ber däl o, näme men bolmasam ýatyp bilen okma. Nahar taýýarlap goýjak boldum, şoň üçin aýlan. Özüm öýe baram ok, men oglanlar jaňa dötü, şolaň ýanynda barýan men. Alo. Ha canım. Alo canım, çıktın mı tamamca? Şu an çıktım toydan, bilen ýaly aýladın ay. Näme sen näçe rakatdan gelersiň? Tak, men wara, Seret sen gowaryan marojnaň öýüň ýanyna akdaba bolsa, şondan alyp derro barar. Ýok, onu ýok bolsa ýolan aňyrsyn akdan alar. İkisiniň arasy primерно 10 minut. Barýarsam ýene 10, jem 20 minutda barar nesip bolsa. Bolýa, näçe gel. Ana menem de xarilatyp başlaýberjek. Akalım, kino barýanyrsa? Dün söz berip goýdum. Bolýa, geç. Görýäris. Вечно одно и то же. Так нельзя, Рыза! О чем да? Не обращайте внимания. Видел? Они просто давно на него смотрели. Конечно, Звонок оставь. Oh. Gözden yittim samurda apırdatlar. Çıkarım kayatlar. Akalım, bugün kino barýanyrsa? Oh, iyi gele. Bu dünyanın oyununu... Karaş otuyorsun ama. Menime ölmörüm sevmeni koymasam. Şu kinodyra. Sizin barýan. Pikire batýan sen marada oylansam. Nädip sayladyň meni, hemim näme üçin? Erwet häsiýetlem köp, kemçiliklem näçe? Bilýän süýgü şeýler. Muhammed mundan soň bir dere doganynlara düşürewer, eýlenme waraly. Asla gelýärken düşürmeliň wara. Ýöne bidar etdim o doganymlara. Eýlek gitjek. May tapsaň rashod etdi. Ama ýöne rashod etmeli. Hukman bir bahanaň bar, o taýyna we emmi dadyň. Başyňa ýapjak mawşalar o. Rashod dele toýçulukdan Muhammed kömekleşmeli bolýar-da. Näme etjek? Seneme diýen maşyny var rashod. Maşynym bilen mara olňar munýa tamsyň rashodlaň deňemäýde gaýrat et. Nire etjek diýen şu maşyna gitdi-däm seni. Öyle men bir gede gowzadalýan boldy soň anlamak. Assalomu alaykum am. Yaxshi arishmanmi?
Hergedik şowur sonra ber. Özüň ýa-da. Ne? Goýup beray gaýraty da howluk maç. Muhammed şundan çıktığımız dere doğanımlara düşürüyor. İki cağalma var gayratı. Vay bolya yetişýär häzir. Gönü onun mecmut ýagy çarşdyrýar. Menem özüm barıp gutlak gaýtjakdym aýt oýna birden bar bilmäýmän ýa. Senin plak açacakmı? Böyle. Keneyle ne ağa? Gönü onun mecmut därreske şart şurt etýär. Salamu alaikum am. Ya sarsmalma. Dost, Altay ver gelýändim. Şu 10-40 goýdurup börün häro bolmasa ikimi surat alşaýdy. Hergedik togra ýa medal. Gaýrat et howluk mazrak baý. Canım men geldim. Oňarpyň gelen bolsaň. Birideydi. Marketden näme tapdım? Saňa meňdeş. Çağa tırak bermän. Şoňa pul gidirenden başga da daltan bolan. Okmay ullu kana ýalo feno. Itip beren zadyň näme başyňa ýapjakmyş ony. Maňa meňdeýär şol. Aýyr ýok et howanyň o. Birideydi marketden näme tapdım? Aha. Saňa meňdeş ekeni. Oho, men maýan? Bäh, kopýam çykaraýpdyrlar o ha. Gele ýelle bir zatlara hajyldyma. Bu şey birideydi. Seyretdim ondan. Şu ýazyş oturýar men ödüm bir da edip oturýar başyma ýapaýym teň pişiň o görjek boldum ödüm mör bilen şu pişiklerini. Ulurmany eşdim. Bu şey birideydi. Tassadan pul alýarmyň. Evet otur. Bana da şu vay yüzüne de girmek şu. Bolma uğratıp koymina yazıp parayı nätek täzeden görünür. Güzel. Neymişler ulurman üstü düğün ayol no. Nahali otur kapır normal otur ip bolan okmay. Nere bolmuyor ama ya. İştem kesin iyi ver oğlum. Samolyot mu? Getir. Samolyot ise olmalı. Oğlum özümü gel. Neret? Evşin. Ne yapayım buna? Mini tursam hiç öyle mi? Sen pişirdin yeter. Ben yiyem. Ayalınız bilen degişmek we oýun etmek sünnetdir. Imam an-Nawawi Şeyh Sahih al-Muslim'de şeýle sözler getirýär. Hadislere göre erken ayaly bilen şadiyan, degişken we oýunçul bolmagy jaiz, hatda goýuş hasaplanylýar. Sebebi bu maşgala gatnaşyklaryny derkidýär. Muhammed maňa bara bir hyzmat berýär-de gençeme doglanmagy etjek bolan. Vay. Rasxol etme bolsa derro yer tapýanly. Näme işiň var gelinjek doglanmagyna? Olar biziň doglanmagymyza barmyda gelýärmi olar o? Bar işiň ýok, oturup bereňdi. Muhammed, işe otursaňmy? Maňa bara bir hyzmat berýär-de gençeme bugun doglanmagy bolan. Ha, gençeň doglanmagymy? Näme mi maksat öýdem doglanam? Hawa bugun aýalynyň doglanmagy öýde. Mene makit çekme. Yeşim kanip aýtady, oturdum ýer. Ýör? Ýer ana. Bolmadyňmy? Ha 20-25 minut täýär bola. 20-25 minut oturma çaltyrak bol aslyndan öldüm. Böyle. Canım? Aja ölecek bolýarmy bolany? Men tek. Häzir bolan 20-25 minut. Dawa endi şol çaltlandyrar men näme kömekleşip bilýän? Sen padlivana tartylýan. Ulu howas filan. Bolar mısın çaya? Bolly. Getirettin ver de doğrayın. El çağışlan bilen sana nahar pişirip bereyin. Bişiriyor benim sana her gün özel çalışmamda bişirýän. Görýän men her gün näme ekskluziv nahar. Bol galan öňüňde. Muhammed, Näme? markete gidip gelýärler, saýlaşdyryp alçaklatlamady bolan. Men tüýreme kök malmış otaýyp özüň saýlaşdyryp alyp bilen okmy? Alyp bilýän ýöne ýaman agyrda alçaklatlan. Bolýa, çykanda dert bolýa, bar. Muhammed, markete gidip gelýärler, saýlaşdyryp alçaklatlamady bolan.
Şu an gidip gelecek mi? Davayla sen nasıl pisin değil mi? Öldüm gidip gel ayarına. Böyle. 2 var gitmene ne ama? Yazıştırıp uğrat beni ama çen var ya. Böyle. Muhammed, işler atıyorsun mu? Kavvet gel. Ateşçigim var ha? Ava? Şu canatta da 3-4 günce iş bilen bärik gelýän eken bolan. Bize gelse bolarmy? Ne yok man bize gelmeli mal. Başka yer yok mu? Barman 2 sanat dayıdan var şolara varandı bolan mu? Yok man bize gelmeli ha. Başka varyant yok. Ne biz mihmanxana mı, otel mi ne mi? Toy bolsa bize gelsinler, ýa bolsa bize gelsinler. Daýdamlara barsa da bolýa, olar ýaman köplük bolup ýaşaýarlar, olara kynrak da. A biz iksan. Ne mi diýdin özüň? Gelä diýdim musafir sırap ya. Öl diýdim men size bartam bolýam. Sorak göreyim. Bor diýensiň sen. Bolýa Yok, bor. sorak göreyim. Nidin? Bolýa bol. Gel bersin bolýa. Muhammed, gowum işler atıyorsun Gel. Muhammed, ovadaqjygym var ataş. Awa? Şu 3-4 günlük bärik gelýän eken iş bilen bize gelse bolarmy? Men Muhammedden soraýyny taklidim. Yo bolýa gel bersin haçan elýär. Ertir altylara düşýän eken poýdan. Ertir artı doğrusu. Yetişen prinsipi neme? Tak famini oturma diye vokzalın ayçini ölmal qaydarını. Böyle. Ýönüme soraýyn ýa-ni? Bolýa. Sepay, sep. Sen için alma men onu. Sepay. Yok, kol sepem ok, yön iyisini gördüm. Öldüm. Qowulyan iyisini gördün mü? Nämetdin mi? Bakazından habaryň barmy? O sen ýaraplar üçin alam. Ok onu. Geliniňe 3 gün moly diýýäm, nerwim oýnap başladyň ha. Aradın mı? Yok, kol sepem ok, yön iyisini gördüm. Yo sepmi diýem, ama men sana şubat iýsini haladyňmy diýän. O eken halat. Hepde onda näme dursun? Bilýän men sen nire barýan, ta golja ýetli bolup gitsen gowa. Arkaýyn man hokey aýtjak ka. Oho, işlekli jaş, bir de jaş ýen bolup tuolama günüňi derwetde ala ýaşaýyş gowy. Aýna näme jigiň gelen ýaýmy, hegemün ýanjak naharlary. Başga wagtda çor holen ondurýam. Yo, iber. Uy, bular ýam nahary otyr ha. Bak men size bugün aylanmana gitjekdim aro. Ay borla can bun öt işlekli bereli ertig däýerse aylanmana. Geç. Ay bugün ona näme öýde? İşleplijik bilen pidejigi ýaýarsa. Geç bolmaka akşam gitsegem bolýar bir ýerlerik. Ay borla bun öt oturup bereli. Jegimen bahar bir ýagdol. Aklım gelimi? Qowmy? Awa, gowy. Näme ol aklym? Kutlap bilersin. Sen ärik inni işsiz. İşten çıkardılar beni. O näli işten çıkardılar? Näme üçin işten çıkardılar? Yaman arkaýyna aýtýaňa işten çıkardılar meni. Ay çıkardılar da näme etjek? Diňe menden başga da 3 tane adam çykdy. Jemi 4 tane. Tawa ona iş gözlemedinmi? İş görüşdirmedinmi? Biz kim eklemeli? Biz näme iýmeli, näme içmeli biz? Hiç ala deden okmy? Вообще-то men senden podдержка garaşdym. Belki men hakamlardan pul sorar, he? Sen podдержка diýip şoňa düşünýärsiň belki, he? Sen äriň inni işsiz. İşten çıkardılar beni. Bak he, bolmanlar näme üçin beýtdiler ki? Gynanma aklym. Münden öňem kän kyn günlerimiz boldy. Münden öňem bile başaryp çykdyk. Ýene de başaryp çykarduk. Bak, özüm için gynanamak. Biz için gynanýan ýöňe ben şol aýlygy zordan ýetirnip berdik golin. Kyn boljak da. Esasat canymyz sag, maşgalamyz agzy bir, biz bir ýerde. Hemme de gowalar canım. Agzy bir, taňry bir. Sağ ol aklım. Sen gollagyň men üçin pastaýanly möhüm. Hemişe öňe tekleýän adam şol. Begenmeýän şatlanmana sebäp tapýan adam şol. Sen barlygyňa gaty begenýän. Sağ ol. Muhammed, Hı? men wara. Ýat geçdim ýitiren bolsam.
ilk bilen näme derdiň? Sen ýat geçilen ýitiren bolsaň birinji bilen. Sen kontaktyňy ýererdim. Öz nomerimi padardım. Näme? Oynatdım. Oynatdım aro meno. Oynatdım, oynadaydım, näýir bollaý.